Hemejäde salam. Men Altın. Habarsız galma gepleşeňmediň 166-njy bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, soňky wagtlar bir näçe faktorlar sebäpli bütün dünýäde YouTube statistikasy düşdi. Şu sebäpli sizden bir haýyşdym ma. Şu videony näçe köp dostuňyz bilen paýlaşsaňyz, biziň hem şonça statistikamyz gowlaşar. Emodan, Instagramdan, WhatsApp'dan öz dostlaryňyz, ýakynlaryňyz bilen paýlaşalyň we araňyzda täze gelen dostlarymyz bar bolsa kanalymyza agza bolmany unutmalyň. Ona näme dostlar, size like basyň, menem täzeliklere başlaýan. Klip täzeliklerine başlaýar. Mekan Ataýew 3 aýdan soň täze klip ködürledi. Aşgabatda. Aşgabatda bülbül aşgabatda. Şeyden yürek aşgabatda bülbül aşgabatda. Aşgabatda bülbül aşgabatda. Şeyden yürek aşgabatda bülbül aşgabatda. Selu tokulyjyba mena halamadım aýdymyna täzece klip ködürledi. Men bilemek Menin halacak sözlerimi sen diýeňok sen aýdym däle oturup dinläýäli seninle bäle ýürege bilýäli ýitiremoga seni men gözläýäli olsa çaýlaly ýüregim gysmaýaly hello boş Perhada Taýfam täzece klip ködürläpdir gaýtalaýan. Sana gaýtalaýan neme pikirim var sen aklyna aýlanmaýan bu boşumy men halabaýan gaýtalaýan neme pikirim var sen aklyna aýlanmaýan gel gaýtalaýan Durdu berekella klibi gowja bolupdyr. Gel yollaş bolmana bile tan soýlamana gönlüm ýetdi sana berekella hoppa. Berekella hoppa. Yine bir klip Hemra Recep'den Sazım Bol. Qara gözde qara gönlüm egleden gyzarym ol sözüň menne howam ol demiň menne gijem ol günüň menne günne günme howam ol sözüň menne howam ol demiň menne gijem ol günüň menne günme Enne gelýär Halkaýdym Time. Dostlar, bu öňrek bolan zapis Mahym Bagşy bilen Täşli Tulgenow. Täşi bilen Mahym Bagşyny deňemege ýalňyş bolar. Ýöne şonda da siziň pikiriňizi bilesimiz geldi. Kim gowaýtdy tesirlerde belläliň. Empuş şahajagyna Kasymow bilen başlaýar, ýagny söhbet Kasymow göresim gelýär. Seni göresim gelýär, sensiz kyn maňa bilýär, ýanyňa barasym gelýär. Dime bize gideceğim gelýär, men seni göresim gelýär, ýanyňa barasym gelýär. Dime bize gideceğim. Enne gelýär iň gowran şahajyklarymyzyň biri, könleri ýatlar şahajygymyza Halipe Atabaý Çaraoğluew, Yaman Iqbal. Geçti göçüm Bulbulunu kara taçım Yayladı geçti göçüm
Ýatlaly Legenda ABM gruppasy bilen gittin taşlap. Ağlatýan senin gözlerin, aýdan sözlerin, doýmarym senden, geçmegin menden. Aýgysyň süýgüm, barmaýsyň duýgum, näme meni anlap, gittin meni taşlap. Inni gelýär tesirleri okumaly şahajymyzda ilkinji tesir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Merdan Allakov diňe öňe mejetemi bize Instagram sahypasyndan ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirimiz näzim Gül seni özledik. Gülü göresiňiz gelýän bolsa Gül Antalya'da gidip görüp bilersiňiz. Yeni bir tesirimiz Bayram Hojakuliyev. Salamu aleykum mejetemanyň işgärleri. Hemmeňize üstünlük arzu etken janyňyz sag bolsun. Köp sag bolun. Begenç Abdurrahmanov şeýle diýipdir. Salamu aleykum mejetema. Tuğeleme malades. Ribята şeýle gow täzelikleri ýetirip durýarsyňyz. Sizlere üstünlük işiňizde diňe öňe köp minnetdar. Enniki tesirimiz Night Moon. Size gelecekde uly üstünlük arzu etken. Bizem sizin hemmeňize uly üstünlük arzu etýäs. Inni gelýäs iň soňky tesirimizde Cennet. Altyn açyk bolsun bagtyň, jaňada efirden soň boş wagtyň. Nomeryň goýmasyňa näp jaňa deýin. Bugün täzeliklerimiz az bolly, uz bolly. Täzeliklerimizin arasyndan haýsyny halan bolsaňyz tesirlerde belläliň. Dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Iň esasat näme? Özüňize gowja serediň, janyňyz sag bolsun. Inniki bölümde görüşýänçä hoş, sag bolun. Geçelim täzeden mi? Bizim hem şonça statika WhatsApp'tan değil mi hava? Paylaşalım ve täze näme? Täze ha. Tam ağdas ve täze gelen dostum aramızda täze gelen dostum bar bolsa. Tam ağdasyna ve gitti. Täze gelen dostum bize ağda ol. Ve aranızda täze gelen. Salam aleykum. Dursana. Gittik klip täzeliklerine başlayalım. Seli toklayıcı ve men halamadım aydımını. Şolar yönü öz kim yönü dengeme gel. Oraya kim alacak arkadaş? Näme? Yine bir könler ýatlar Legenda abi näme diýip okulam? Legenda ABM bilen. Ýatlaly Legenda ABM. Bolly tesirler. Mejetema. Sağ ol. Inni täzeni okumaly. Tabii ki de. Allah. Karoçy öyle düşündü dere. Gül seni özledik. Gülü Türkçe anlasan Türkmençe geçip bilemekde. Şu Türk okap sonra resk Türkmençe geçmekdir. Bolly vedalaşma partisi yapacağım şimdi bunlarla. Özüm vedalaşırayım mı? Bolya. Şeýlelik bilen bölüm ahyrına gelýär dostlar. Näme? Berekela. O da